Online bilet satuw platformasynyň maglumatlaryna görä, Hytaý Demirgazyk Amerikadan öňe geçip 2026-njy ýylyň dünýädäki iň uly kino bazaryna öwrüldi. Şenbe gününe çende toplanan girdeýiji 7 milliard ýuwaňa tahminan 970 million Amerikan dollaryna ýetdi. Bu bolsa Demirgazyk Amerikanyň 980 million dollarlyk girdeýijisinden biraz ýokardyr. Ýurtda ýokary kassa girdeýijiler esasan 15 fevraldan başlap dowam edýän täze ýyl bayramçylyklary bilen baglanşyklydyr. Şu wagtda çenli Hytaýda bu döwürde bilet satuwlaryndan gazanılan girdeýiji 4,4 milliard ýuwaňdan geçdi. Bu bolsa ýurtda şu ýylky umumy girdeýijiniň ýarysyndan gowragyny diýer. 9 günlük bayramçylygyň dowamyny tutuş Hytaýdaky kinoteatrlar dürli janrlardaky we temalardaky köp sanly blockbusterlaryň premieresi bolup, maşgala duşuşyklary we bayramçylyk şatlygy üçin ajaýyp gurşaw döretdi. Täze ýyl bayramçylygyny satuw boýunça öňde barjy Pegasus 3 filmi boldy. Bu rejissor Han Hanyň we baş keşpi Hytaýyň iň meşhur komediýa aktyorlarynyň biri Sean Penn'in düşen ýarış baradaky komediýa franşyzasynyň 3-nji bölümidir. Film çykandan bäri 2 milliard ýuwaňdan gowrak girdeýiji gadandy. Seriýanyň ilkinji 2 filmi 2019-njy we 2024-nji ýyllaryň bahar bayramçylyk wagtynda çykarylyp, jemi 5 milliard ýuwan girdeýiji getiripdi. Rejissor Chijan Imonyň şpion trilleri Scare Out 701 milliard ýuwan kassa girdeýijisi bilen reytingde ilkinji orna ýeledi. Onuň ýylynyň 577 million ýuwan girdeýiji bilen Söwüşden oty baradaky film Blades of the Guardians White Rises in the Desert gelýär. Günnägor Hytaý Sizensü welaýatyny diňjalýanlar bahar bayramy wagtynda kino görmegiň maşgala duşuşyklaryna we gürrüňdeşliklerinden lezzet almagyň meşhur usulyny öwrülendigini aýtdylar. Bahar bayramy tutuş maşgalany birleşdirýän baglanşykdyr. Bu pursatdan peýdalanyp maşgalamyz mehirli we şadýan wagt geçirmek üçin kino görmäge ýygynşýar diýip kino tomoşaçylarynyň biri Sizän Hun aýtdy. Kinoteatrlar dolu, kino zalyna oturup gülküň gurşawynda bolmak bayramçylygy bilelikde bellemegiň hakykatdan ajaýyp pursadydyr. Mundan başga da kino gitmek tutuş maşgalanyň meşgul bolup biläjek işidir. Meniň pikirimçe Hytaý täze ýylyň asal manysy hem hoşşudur diýip yerli ýaşaýjy hanym in aýtdy. Biz film görenmizde hemmämiz bile ýygnaşýarys we umumy virtual dünýä aralaşýarys. Film wagtynda gürleşmesek de ondan soň pikir alşyp bilýäris. Bu bayramçylygy bellemek üçin ajaýyp saýlawdyr diýip başga bir tomoşaçy Lopin Chuan aýtdy.